Salam, sana gördüm. Hurmatly müşterileri gelirler, gyýyrlar, bolmasa-da şular ýanjak günneljek dakynaýmana kullanjy spoçkalar abzor edeň, bahalary bilenem aýdyp geçeýin aýdlar. Arkaýyn habarlaşyp bilersiňiz. Serediň aýdlar şular ýani Daroşka ady bilen tanalýan olja spoçkamyz bar. Kulany bilen 1310 çykýar aýdlar. Kulanlaryny çalyşyp bilýänsiňiz. Adjanamak bilýänsiňizler. 1310 çykýar. Emmeten 585 türküň arasy gydyllardyr. Arkaýyn barlady we bilýänsiňizler. Nabiýas Kobramyz kulany Yerewanyňky hallaýalykly kulan 1510 çykýar. Görnüklijeden gatyga ýartdyrylar. Serediň ýanyp duranlar Kobrada hiç haçan modasyny ýitirmeýän spoçkalarymyzyň biri. Kulanym Yerewan kulanlarylar. Bular ýani halka örümli kulanymyz bar. Näme kulan allaýalykly kulan. Kulanlaryny çalyşyp bilýänsiňiz aýdlar. Nähilsi gerek bolsa mene spoçkasy bilen $950 düşýär. Günneljek dakynaýmany gatyga spoçka aýdlar görnüklijeden hem ýogynja. Oňdan oturýan spoçkalarymyzyň biri. Biram hiç haçan modasyny ýitirmeýän Versace spoçkamyz. Mene $860 düşýär aýdlar. Kulanym Versace'dir, özüm Versace. Gerek bolsa brasletlerim çykýanlar gaýdlar, nabor edip alynarly diýseňiz, köpsiniň brasletem çykýanlar. Bular ýanjy örüm spoçkamyz bar gaýdlar. Mene $660 çykýar. Muňam kulan Yerewan kulanlar gaýdlar. Bu jenezinje hem görnüklije. Ýaş gyýdlamyda hem gelinler hem günneljek dakynaýmany gatyga modelleriň biri. $660 çykýar. Bular ýani şapardyň 4 burç görnüşi bar spoçkamyz. Van Cleef kullanıcı. Kulanymyzyň gulak halkasy çykýanlar gaýdlar gerek bolsa komplekt edip anlaryny ýeňiz. Şu spoçkasy bilen Van Cleef kulanly $500 çykýar. Berden Daroşka spoçkamyzyň inçe görnüşi bar gaýdlar. Bahar kullanıcı. Kulany bilen $350 çykýar. Sowgatlyga da gatyk bolýar. Arkaýyn barlady we bilýänsiňiz. Kobra spoçkamyzyň ýankydan inçerek görnüşi bar. $785 çykýar. Fine gold kulanly. Özüne owadan gelişen kulanlarda gaýdym mene özüňiz aýtyp halasaňyz alyp bilýänsiňiz gaýdlar. Bular ýani ýürekli kulanymyz bar. Spoçkasy bilen bile